1990 yılda Pehtädäniň 70 ýaş toýlanmagyna şu aýdalyp öýüne baramyzda oglanyň biri maşynalanyş diýdi, Pehtäde diýdi, Gurban Wehimi dostumyz diýdi, şagirdine diýdi, sizden falan bolmuş diýdi. Onun diýdi, Pehtädäň üçin stowlu kady başda diýdi. Ona şofer ýardymda galypdyr. Pehtäde oýlanyp durdy. Satirikler stow ýandyr, lirikler ýardaw ýandyr, tanşyklar tanşyklar ýandyr, hakylar ýurdaw ýandyr diýip aýtdy. Pehtäde özüniň şowkuny sözleri bilen adamlar bildirip bilen adam, onu da bilen aramyna gelen, benim häzir şu Pehtädäň bir goşgyny dädem aýtyp giden ýyl aýtyp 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 bermekçi. Kıyamet eyledim köprü ağzını, sen aytmadın